Külli şu Türkmenistanda ne kadar ihtilafat bar bilýän. Ne kadar ihtilafat bar. Bir kep bar men şunu beter men narsyz etýär. Şu ýerde şonu aýdaýyn diýip niýet edip goýdum. Şu dilime geldi men şu şonu aýdaýyn men. Şu bazen Amanullahi, Amanullah kim? Aşanahun kim? Biz kim ahy? Meger sıçta biz dikletdir hem meger. Biz şerigat bilen işimiz bar. Biz Kur'an bilen işimiz bar. Biz sünnet bilen işimiz bar. Biz Hanefi mezhep bilen işimiz bar. Biz adamyň ýerinde däliz. Şu gün şu erteki dersleşdada dogtaglar bir zat soradylar. Hadis okypdy. Ohm Amanullah şoňa näme diýýär? Men bilemok. Etegini öde şoň näme ýazypdyr şoň diýdim men. Etegini towzi beren zady ýok. Men ne bilemok men diýdim. Meger gara bolsa şu külli mantagaň ihtilafatynyň sebäbi näme bolsa, näme şeýle bolguş bilýän? Her kim özünden ýorýar. Her kim özünden aýtýar. Her kim özünden çykarýar şu. Başy istat däl şu. Hadis aýtdyr, pygamber aýtdyr, Magtymgulynyň kitaby däl şu. Şu Magtymgulynyň kitabynyň içinde bolanda näme diýerler? O Murat Durdy Gazy bar, gaw tahqiq etipdir diýer Türkmenistanyň nusgalary bilen. Şoňa demeli diýerler. Murat Durdy Gazyň kitaby wagty Magtymgulynyň kitabyny tefsir etme bolanda, düşünme bolanda, nusgasy murtaýyt bolanda şoňkyny gözelýän bolsa, bu Kuran hadisi ki arada bar. O şuny sen 1400 arkadan gözlemeli şuny. Baş ýerden gözlemeli. Sebebi ihtilafsy. Hawa, görseň barahym şeş şeýle sözli tüwelemeden palan tagsyr webtugu ileyhi wesile diýipdir diýýär. Allah ýakyndan wesile talap etmeli diýipdir. Hawa, Behawetdin çagyrsaň bolýar diýýär. Halet nebini çagyrsaň bolýar. Onda sen baba sen şimdi 1400 ýyldan birçe tefsirden getirip bererdi. Biz de toba etjek şunu şeýle diýen bolsaň. Ýok da şu, şu özünden düzýär şu. Onuň şu zatla görä biz Amanullah, el çekin Amanullah kim? Her gün görseň ki men bolaýyn Aşan ahun bolsun her kim bolsun şerigata biz ters gitsek el çekiň bizden. Biz kim ahym? Biz aslynda biziň heýsiýetimiz ýok bu arada. Biz de Hudaý diýip beren adam, biz de şurada sogap hanta siz biziň ýüzümize düşeňzak, nauzbillah bu. Biz şerigatyň ýerinde. Men öz ýüzümde de. Men de şerigatyň ýerinde şek bolup ýörün. Her ýerde men halas etsem, nauzbillah geldi hamana geljekde utdurdyk da haýsy bir dünýäň malyny. Ohm näme ýene-de şol tässup bilen gitmeli bilýär, biz şerigat bilen şunda musulmanlyk. Bir adam, bu adam peresti ýok ki bu tada bilýär. Düýn günde bir däne şol kuraş perestler bar da şol bilýär, kuraş perestler. O kuraş perestler diýär, şu arşy diýär, ma ariýaýy hasim, arap perest nesim diýip aýtýar diýär. Men lanet bir arap perest diýdim men. Meger bir arap perestmi? Meger Resulullah arap perestmi? Resulullah muazzini Belal Habeşiymiş. Habeşeden. Meger şu Arapmy? Faruk Azam radyýallahu anh şu azamaty bilen gelip destur beripdir, men jynazamy Suheýb Rumdan okaýsyn diýipdir. Meger şol arapperestmi? Pygamberiň öz agasynyň hakynda Tebbet ýeda Ebi Leheb Kuranda getiripdir. Meger arapperestmi şol öz agasyny mehkum edip goýupdyr? Ýa Kureýşiň nagadan öldürilipdir nauzubilla. Biz musulman dogan pitada şahsyýetperestlik ýok. Hä şahsyýetpesendi gowy zat ýöne. Şahsyýetpesendi bolýan zat Sen şol öz oglanlaryň içinden-de haýsy birini edebliräk, terbiýetliräk, zehirräk bolsa gowrak görýäň, şahsyýetpesendi. Obaň arasynda metjidiň jemagatyň içinde sen biri muhabbetliräk, a sen şu öwe çykyp biri gary Kuran bolanda gowrak okaýar, sen şony şahsyýetpesendi gowy görýärsiň. Haýsy birike bolsun şerigata görä bolup beren bolsa şahsyýetpesendide irat ýok musulman dogan. Emma şahsyýetperest bolmaly däl. Bu biz şahsyýetperest däl. Ne men şahsyýetiň yzynda, ne siz şahsyýetiň yzynda, ne biz şeýle bir şahsyýet ki, biziň yzymyza düşer ýa biz kim ahy? Şerigat bilen biziň işimiz bar. Biziň gürrüňimiz Kuranyň gürrüňi, biziň gürrüňimiz sünnetiň gürrüňi, biziň gürrüňimiz şerigatyň dawasy. Bu arada hiç kim jübüne girýän zat ýok musulman dogan. Şuna soň şu taýdan bar her ýerde size Dilimi alman da bir form bolýar. Falan jemaatda biz biz Hanefi mezhep, aňa biziň gürrüňimiz ýok. Adam bilen işimiz ýok biziň. Biz Hanefi mezhepdir. Her kimde Hanefi mezhep aýtsa, şu biz barahim Beluç ulamalar näme gowurýar? Näme gowurýar şolary? Beluç bilen hem köfür köfürde watan jakşanak. Näme gowurýar şolar? Çünki şolar şerigatda gaýyn tutupdyr. Ötüpdirler. Şonuň üçin gowurýar. Başga işimiz ýok ki biz. Her ýerde her kim bolsun Dine görä, şerigata görä tebliğ eden musulmandygyny biz şol şol adamma syfaty bilen işimiz bar. Şol kefi dile almaly kepde her kim alsa dost, ýalňyşýaň dost. Bizde bizlere görüň ýok. Biz şerigat bilen işimiz bar. Biz din bilen işimiz bar.